Assalamu alaykum hormatly agalar, gendejeler, dogonlar, jigeler. Geç ýaşy. İlki bilen bizden yetip gelen 8 Mart bayramyny tüýsürüňizden bütün dünýäň zinanlaryny esasanam dawaramyza gatnaşýan Watan kino konsertinaky oturan ähli zinanlarymyzy, inelerimizi, sonalarymyzy yetip gelen 8 Mart bayramı bilen tüýsürükden gyzyl gutlaýar. Şuňky agşamy ýatdan çykmazak wakalary öwürmek üçin ýörite sizin gögün söýen bagşylaryňyz hasorsy halkymyzyň söýüp ýüreginde bir ajaýyp aýdymlar bilen orun almagy başaran halipa bagşymyz Suhan Oraverdiýew. Özüniň ajaýyp aýdymlary bilen size lezzet paýlar ata kessi oğlu halal diýilişi ýaly Suhan Oraverdiýewiň mehriban oğlu Ufat bagşymyz Şükür Oraverdiýew. Ýörite bugün size ajaýyp aýdymlary bilen sizin gögün söýen aýdymlaryňyz bilen size lezzet paýlarlary ona näme mehribanlar dawramyzy inni kän uzaldyp durman ajaýyp aýdymlar bilen dogam edýäsmi? Bolýa kim bilen başlaýar? Başyny, aýdymyň başyny kim bilen başlaýar? Suhan Oraverdiýew mi, Şükürmi? Şükür. Suhan ya, dogry, sere Türkmenle bir Akhometsan Türkmenle bir şeýle söz bar. Ulsuny sylan bey bolar diýe şol sözi eýerip şuňky dawaramyzy halipa bagşymyz Suhan Oraverdiýewiň ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Ýörite doňon ýürekleri eretýän aýdym doň ýürek. Ähliňizi şu ajaýyp bayramçylyk bilen tüýsüreni gutlaýan. Şunu ýaly ýüzüňiz mydama gülüp dursun. Ömrüňiz aýdym sağly bolsun, şowkun dawaraly bolsun. Her bir ojakda şatlyk gülki elmydama hemra bolsun. Sizi sizin haýyly boýunça. Eridim soğanol için Meni yaktın yeni yanlardın yeşil Emme zattan geçtim bilyen mi sen için Meni yeke koydun sen kimler için Ah ne edip dedin yar Meni ne edip unuttun yar Ne geçtim bilyen mi sen için Meni yeke koydun sen kimler için Ah ne edip dedin yar Meni ne edip unuttun yar Ne edip dedin yar Ne edip unuttun yar Don yürek Meni ağlama
men ýaly yanarsın.